Indi şu taýda bir arasynda bir her gepleşigiň özüniň kiçiräk bir aýratynlygy bolýar. Indi bizde-de bir şu gepleşigimiziň aýratynlygy bar. Ilki bilen seni şu gepleşigimiziň hemaýatkäri bilen tanyşdyrýan. Halk market diýip eşitdiňmi? Halk market esasan diňe bir paýtagtymyz Aşgabatda däl, eýsem 5 welaýatymyzda özüniň söwda-satyk nokatlary bar. Şol Halk market özüniň şu gepleşikde şular ýaly Daýanç bize myhman bolýar diýsek, ine özüniň täze çykaran Balan atly süýji kökelerini ugratdy. Sen ine ber al şuny eliňe al. Ine süýji zat hemmä ýetmeli diýen. Ine gepleşigimiziň prodýuseri bar. Perhat bilen. Al netije. Ine şu taýda OS filminiň hem ýigitleri bar. Bular-da ýigitler süýjülik hemmämize nesip etsin. Indi sen yzyny aýdyber. Özüň hakynda çyk. Ondan Hiç podcast ama o. Bilýärdim ama wagty şo ýyl berseň ýylyň şeýle boljagyny. Ilk gör. Oy. Dogryňy aýt, öz nemäň pikiriňi aýdar. Göwnüme ýaman tagamly boldy. Bu-da ogluňa. Ine. Ol diňe bir sen pasan adam däl. Ine. Görşüň ýaly, diňe bir görnüş, iki görnüş hem däl. Ine özüniň toýdur baýramlarynda türkmen saçaklarynyň bezegi bolýan süýjüliklerini, kökelerini içinde-de her hili aýratynja tagamlar bolýar. Hilem hilini aýdyp oturmagam gerek. Alyp iýip görýär, onuň ikinji sapar iýende menden görmeli. Janlary sag bolsun. Halk marketiň agzybir işgärlerine, administrasiýasyna köp köp sag bolsun aýdýar. Tüweleme türkmen bazarlarynda şular ýaly öz ýurdumyzyň harytlarynyň köp bolmagyny elmydama işiňizde diňe üstünlikleň, rowaçlygyň ýar bolmagyny arzuw edýär.